Nowruz bayramçylygynyň botogosyny Aşgabatyň polisiýasy paýtagtyň bir näçe etrawyny reýd geçirýär. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysynyň aýtmagyna görä bir näçe polisiýa ulowynyň gatnaşmagyna reýd çäreleri paýtagtyň Mir 1, Mir 2, Mir 3 we Mir 4 etrapçylaryny Nowruz bayramçylygynyň botogosyna, ýagny 21-nji martda geçilen gize başlap agdalýan çäreler 21-nji martda gün ortaň çagy şu maglumat taýýarlanýan wagt hem dowam edýän ekeni. Polisiýanyň ulawlary çyralaryny we sirenalaryny ýakyp jaýlaryň ýanyny park edilen ulawlary ulaw parkyna geçirmegi talap etdiler. Adamlar şeýle ýagdaýyň haçan prezidentiň şäheriň üstünden dik uçurly uçmagyndan öňedilýän şäherdigini bilýär. Sirenalaryň galmagyly tutuş gize we ýertir adamlary ýynjylyksızlandyrdy diýip Azatlygyň habarçysy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä köp sanly patrul kiçi etrapçylardan nowatçylyk edýär. Olaryň käbiri 6 sagatdan wagt bäri şol ýerde dur. Patrullaryň käbirleri prezidentiň dik uçurynyň uçuş ýokdugyny tasdiklady. 20-nji martda agşam ara Azatlyk paýtagtyň Mir etrapçysyny uçurmansyz uçýan enjamyň ýere gaçanlygyny habar berdi. Azatlygyň habarçysynyň gurrun bermegine görä agdalýan dron şähere ýokurdan gödäwçilik uçuşyny amala aşyrýan ekeni. Azatlyk uçurmansyz enjamyň näme sebäpden ýere gaçanlygyny henüz anyklap bilmedi. Biziň habarçymyzyň gurrun bermegine görä Aşgabatda dron uçury 20-nji mart güni ýerli wagt bilen agşam saat 8:45 töwereklerini ýere gaçdy. Azatlygyň habarçysy özüniň gowy galmagy eşidendigini şondan soň çyralaryny ýandyryp söndürýän polisiýa ulawlarynyň etrapçyda peýda bolup uçýan enjamy gözläp başlandygyny gurrun berdi. Habarçymyzyň polisiýa urluklarynyň çeşmesi dronyň ýere gaçanlygyny adatda şol enjamyň agdalýan etrapda video gödäwçiligi amala aşyrýanlygyny tasdiklady. Polisiýa ulawlary çyralaryny ýakyp aýlanyşyp ýördi. Meniň ödümdiň gowy sesini eşitdim ýöne meniň tanışlarym uçýan enjamyň ýokurdan gaçanlygyny tasdikladylar diýip habarçymyz gurrun berdi. Şäheriň depesinde video gödäwçiligi näme sebäpden amala aşyrylýanlygy desine ma'lum bolmady. Ýöne görnüşinden prezidentiň dik uçurly saparynyň öň ýany şu etrapda şeýle dronlar uçurulýar. Dronlaryň video gödäwçilik maksady bilen Türkmenistanyň paýtagtynyň howa giňişligine uçýanlygy şu wagtda çenli ma'lum däldi. Ma'lum bolşýaly Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow paýtagtda ýygyderli dik uçurly saparlary amala aşyrýar. Mir 1 etrapçysy Türkmenistanyň paýtagtynyň merkezinde ýerleşýär. Aşgabatyň bu etrafynda Milli Howpsuzlyk ministrliginiň we Serhet gullugynyň akademiýasynyň binasy ýerleşýär.